Türkiýanyň Istanbul şäherinde geçirilen reýtlerde neşe sowdasy bilen baglykda Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk medeniýet serişdeleri 7 martda habar ýaýratdy. Haberlerine Kotkom neşriniň maglumatlaryna görä, Kağıthane Etraf Polisiýa Müdürlüginiň işgärleri neşe maddalarynyň sowdasyny edýänlere garşy Hamidiýe sebitinde ketgitlenen 2 adrese reýt gurnudy. Reýtleriň netijesinde 250 gram geroin, ruhsatnamasy saklanýan ýarag, neşe sowdasynda gazanlandygy guman edilýän 9355 türk lirasy, bir sany neşe ölçeýiji terezi we bir sany mobil telefon ele alyndy. Maglumata görä geroin maddalary üçege asylan gitaranyň we elektrik paneliniň içinde ruhsatnamasy ýara bolsa towuklara we horozlara berilmeli imit haltasyndan tapyldy. Reýtleriň geçirilen ýerlerinde Gahryman A, Döwlet G, Öwliýaguly I, Çagyry H we Durmuş I atly Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi. Olar neşe ýa-da gyjyndyrjy maddalaryny öndürmekde we onuň sowdasyny etmekde aýplanyp hazyýete geçirildi diýilip Türk mediýasy habar berýär. Azatlyk radiosu Kağıthane Etraf Polisiýa Müdürlügi bilen telefon arkaly habarlaşyp türkmen raýatlarynyň ykbaly barada goşmaça maglumat almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 7 martda yerli wagt bilen saat 11:34 aralygynda eden synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda türkmenistanylaryň eklenç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkiýede türkmen migrantlarynyň ady bilen çykýan jenaýat habarlary ýygyderli çap edilýär. Diňe soňky bir aýyň dowamında Türk medeniýetinde türkmenistanylar bilen bagly 7 jenaýat habary çap edildi. Şolaryň 3-üsi neşe maddalarynyň sowdasy bilen ilteşikli boldy. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 3 martda çap eden soňky maglumatlaryna görä, bu ýurtda 125 miňden gowrak türkmenistanly kanuny esasda ýaşaýar. Ýönetimçiler Türkiýede bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanylaryň sanynyň bu görkezijiden has ýokardygyny ynanýarlar. Türkmen hökümeti we media terişdeleri ne daşary ýurtlardaky türkmenistanylaryň sany, ne de olar bilen ilteşikli daşary ýurt medeniýet serişdelerinde çykýan habarlar barada açaçan çykyş edýärler. Synçylaryň käbiriniň pikiriçe türkmenleriň ýurdunyň daşynda baş goşýan jenaýatlary bir tarapdan öz aň düşünjeleri bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlar rejimiň halky pulsuz, işsiz we basyşda saklamagy, soň ol ýagdaýdan çykan adamlaryň täze durmuşda özüni orun tapmazlygy bilen baglanşykly bolup görünýär. Beýleki tarapdan soňky döwürde Türkiýede kyn şertlerde ýaşaýan we işleýän türkmenistanylaryň köpüsiniň pandemiýa aladalarynyň arasynda işlerini ýitirip ýurtlaryny hem dolanyp bilmän has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçhanalarynyň hiç bir kömek ýa goldaw alyp bilmeýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýlar uğruny ýitiren, çykalgy gözleýän köp adamyň her hili hoply işlere baş goşmagyny hem getirýär diýip azatlyk bilen gürleşýän migrantlar aýdýar.